Daşary ýurtlarda okumak isleýän türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlara barýan uçarlardan düşürilmegi dowam etdirilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýaşlaryň ortada barýan uçarlardan düşürilmegi bilen bagly adından 3 täze hadisanyň bolanlygyny habar berdiler. 7-nji noýabrda 3 adamy türkmen howa ýollarynyň uçaryna minmek gadagan edilipdir. Olar Moskwa barýardy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä bu 3 adam ortaýatyň birnäçe okuw jaýlarynda 1-nji kursa giren studentlerdi. Olara uçuş gadagançylygynyň sebäbi hökmünde universitetleriniň Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan tasdiklanan ýurtda diplomlary ikrar edilýän okuw jaýlarynyň sanawynda ýokdugy aýdylypdyr. Azatlyň habarçylaryna ma'lum bolan başga bir ýagdaýda tasdiklanan sanawda bolmadyk Rus universitetine giren türkmen raýaty birnäçe synançykdan soň okuwa gitmegi başarypdyr. Habarçylar uçuşlardan düşürilenleriň syýahat gadagançylygy barada aeroportda registrasiýadan geçenden soň bilip galýanlygyny belleýärler. Problemalar terket gözegçiliginden geçen soň ýüze çykýar. Migrasiýa gullugynyň işärleri studentlere institutlarynyň we universitetleriniň çakylygy, Rus wizasy we Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan berilen resmi nama ýaly ähli zerur kagaýdlaryň bardygyna garamazdan olara gitmegiň gadagandygyny aýdýarlar. Daşary ýurt universitetlerinde okumagy barýanlaryň okuw çykdyjylary uly bolýar, okuw üçin төлege we ýaşaýyş çykdyjylaryna esli ýol harajaty goşulýar. Uçar biletiniň bahasy $600 geçýär. Diň oktyabr aýynda habarçylar ortaýatyň universitetlerine giren studentleriň uçardan düşürilmegine degişli birnäçe ýagdaýy habar beripdi. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan studentleriň öýleriniň we olaryň enatalarynyň sözlerine görä, migrasiýa gullugynyň işärleri köplen gadagançylygyň sebäpleri hökmünde olara diplomlary ýurtda ikrar edilen daşary ýurt universitetleriniň sanawyna goşulmanlygyny öňe sürýärler. 2019-njy ýylyň aprelinde Türkmenistan ýurtda diplomlary kabul edilýän daşary ýurt ýokary okuw jaýlarynyň sanawyny çap edipdi. Ýurdun häkimetleri raýatlaryň şol sanda daşary ýurt universitetlerine girenleriň ýurtdan çykmak meselesi barada resmi düşündürüş bermeýärler. Bu aralykda Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä käbir enatalar aeroportdaky migrasiýa gullugynyň işärlerine belli bir mukdarda para bermek arkaly çağalaryny ýurtdan çykarmagy başarýarlar.